Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 17-nji marty. Bugünkü gepleşigiň adyndan hem görüşüňiz ýaly. Şol biziň aktivist diýip at beren ýylleşimiz Rogelli Çölüýewiň, ýagny Oradyň soňky günler ýylyna biziň opozisiýon liderlerimiz, opozisiýon aktivistlerimiz hapa ýönkäp, günä ýönkäp ýygyderli edip gelýän çykyşy bilen baglanşykly. Men şuny orada ýürüýte bir ýüzlenme görnüşini etmekçi. Dogrymy aýtsam men şular ýaly gepleşik men taýýarlajak däldim. Sebäbi şoluna Orad başda 2 martda Moskwaň Şeremetyewo aeroportuna gelip düşende şo taýda terhetçiler tarapyndan hem migrasiýa gullugy tarapyndan saklananna biz ýöňü bilen şoň aladasyny edip çykyş eden adamlar esasan şoň ne Oradyň aýyplap duran adamlary boldy. Biz şoň aladasyny edip çykyş edip uradyk. Ondaşyndan insan hukuklaryny goraýjy guramalaram bizi şoňa gönükdirdik. Olaram aladasyny edip urady. Inni şoňa garamazdanam Orad näme düşünür edir şu wagt öz ýagdaýyny şular ýaly çykgynty ýagdaýyna, çykgynty şertinde näme düşünür köýüne taman agtaryp aýagallygyna opozisiýa liderlerine, wekillerine şoltany maňa da aýyplama ýönkemek bilen meşgullanyp başlady. Oňam bu hereketini höwes bilen gollap öz kanalyna çagyryp oturan Betinewiz bir garanetli adamlar var. Onu bilýäňiz, höwes bilen peýdalanyp uradylar. Oradyň bu hüjümünden ýygyna meçew berip, diýmejek zatlaryna seni diýdirjek boluşyp şeýdip. Olaň niyeti näme? Olaň niyeti şu waça orada kömek etmekmi? Şu Oradyň häzir şolaň kanalyna çykyp edip oturan çykyşlar Oradyň bekfidi näme? Ya şonu gorajak bolup oturan insan hukuklaryny goraýan guramalaň alyp barýan işiniň bekfidi näme şo? Ya şoň aladasyny etjek bolýan opozisiýa liderleriniň, wekilleriniň hem bekfidi näme? Şolaň etjek bolýan işiniň kömegine ýardam etjek zatmy? Ýok. Häzir Orad öz adyny garalasa şu taýda konflikt töredip beren bir dawa jenjelji ýokmy nädir ýakasyny tanada aýta. Aýratynam ekstremistik çağrışlar bilen, oň edýänlatlary diniň ady bilen men diniň adyndan, Allahyň adyndan näme der edip oturan, aýdyp oturan zatlary häzir üns merkezine düşäýse, şonam kimdir bir adamlar alyp göterip biriňe da bir aktivist däl, biriňe hiç bir opozisionerim däl. Bir ekstremistik meýilli adamlar diýip şo meseleni goýa urasa sen öýüňe diýan ýetirýän. Şoň öýüne diýan ýetýär Orady. Men şu zatlary düşündirjek bolup 3-4 gün bundan öň ýaňladyp biraz äheň bilen üm bilen men aýtdym Orad saňa. Şu wagt şoň ýeri däl, eger sende bildirer aýyplama bar bolsa da el şu wagt ýeri däl. Sen ykbalyň tek çözülenok, sen meseleň çözülenok. Biz senden bir gahrman ýatjak bolup oturýar. Sen bolsa o bir şerrahyly ýaly aýagallygyna ýöne gıýbat bilen meşgullanyp uradyň. Özüňe kömek etjek bolýan adamdan ýüzüne täret edip uradyň. Duýdurdym ödem men saňa beýleklerim duýdurdylar. Seni oýnap oturýarlar. Seni oýnaýan adamdan maksady saňa kömek etmek däl, olaň utuk kazanjak bolmak maksady bar. Olaň maksady sen üstüň bilen beýleki opozisiýerler mertebesini kemsetmek, opozisiýany dargatmak, opozisiýa öňüniň işiniň öňüne böwet bolmak. Olaň bar maksady şo. Şoň netijesinde de özlerini öňe çykarmak. Olaň inne abra ýere dökülli. Olary tomaşa edýän adam ýok. Ýöne seni getirip sen gıýbatyň üstü bilen, sen tudurýan dawa, jenjeliň üstü bilen adamlaryň ünsini özlerine çekjek bolýarlar. Şeýdip çekip oturýarlar. Şoň bilen emin öňüne oturýarlar. Ine biziň tomaşaçylarymyz köpeldi näme diýip. Senem olaň elinde ýöne oýunjaga urulyň. Sen 27 ýaşly ullukan bir adam inni, sen çağa däle. Men şu zatlara goşuljak däldim. Ýöne sen häzir ýönkäp oturan aýyplamalaň şaýatlary men sen Türkiýe'ye gitmegiň öň ýanyna wakalaň şaýady men. Sen Türkiýe'ye gitjek bolup eden ýüzlenmeleň, sen toran pul sorap eden çykyşlaň. Men şu zatlaryň hemmesini men şaýat bolup oturýarlar. Men şoň üçin indi bir fark garap bilen. Muň üstesine sen günäkärlap oturan adamlaň ýaşullar. Sen bilen düşünişmek üçin ýürüýte gepleşip geçirdiler. Ana Murat Urwanow bilen Muhammed Düýeci. Bolýa bir düşünişmeýän zadyň bolsa, gel sen dawa jenjel tudurup oturmadan, gel bile oturaly, näme aýyplamaň barsa şu taýda
ayıplamaň ýönkü bilen jogap bereli açyklaşdyraly. Bolmasa sen ýadyr adamdan aňyny bulaşdyryp oturýarsyň. Adamdan elini işden soňuşdyryp oturýarsyň. Adamdan anamyny häzir opozisiýon hereketden gaçyrjak bolup oturýarsyň. Indi şumy sen bar goşýan goşandyň. Dogry, eger tankytlamalar zat bolsa, yerlikli bir zatlar bar bolsa tankyt etmeli. Bizde söz azatlygyna ýol berilýär. Ýönetim aýdyp oturan zatlaň 99% ýalan. Onu men nerden bilýän? Sebäbi men şu wakalaň içinde özüm gedip ýör. Men şu zatlar öwrenip gelýän. Sen nerde hereket etip, sen näme diýen zatlaň maňa ýetirilip dursaň, men sen bilen näçe gedekler gepleşdim şu temalar boýunça. Türkiýede kaň, berde kaň. Ýa-ni şu zatlar aýdan o. Ondan başta hapatdyň. 7 martda seni Höwes bilen çağırdylar, ol ana çemenöre bilen Döwlet Baýhan. Höwes bilen çağırdylar. Hapy baryn atdyň, biz näme etdik ýaşullar on maslahaşyp gel şu at şuňa bir şuň ýalňyşlyklaryny görüp koýup bir şuň nemede oturmalyň bolmasa buňa ziýan ýetämesin diýip biz şeýle karara geldik. Birazjyk sabır takat edeli, şuň birinde Şeremetovden bir çykdyn, şu birinde oturmalydyn Orsiýetden. Şuňa şu wagt degmäliň diýdik. Bolmasa bize aýdar ýaly gat köp zat bar sen barady. Soň pikir etdik akylyna gelerini birinji gedek şeýden soň biz üm bilen düşündirjek bolup, saňa üm bilen düşündirjek bolduk. Gytaklaýyny aýdyp gördük, eýdik gördük, beýdik gördük. Ýani bir hili köşeşen ýal etdim. Soň bizim günämizi geçýänini baglan etdim. O bizim günämiz nämede, men günäm nämede, menem otaryk sokup ina Allah'ım razı jurnalist seňem günäň geçýänini oturýarsyň. Ina şol eden çykyşyňdan bir bölek dinledeýin. Maksat ayağımız. Muhammed Diyoji, Kankam Kadir, Allah'ım razı jurnalist. Senin emmeğini geçirýän, senin emmeğini bağışlayan. Orada ýöne aýtmaly ekeniň-de, bolýa eýleklere bildirýän aýplamalaryň düşnükli, sen özüň toslap tapdyň, näme kömek etjek diýdiler, kömek etmediler diýip Allah'ım razı jurnalist ýanyňam näme de günäkär eken şonu aýtmaly ekeniň. Näme üçin şu taýda dogry aýdan ok, maňa näme günä bildirýäniňi. A men bilýäne, sen maňa näme günä bildirýäniňi. Sen töwrüňde ulunyň hemmeti bilýär, ulun gyýyldyň. Sen meni mehmen agenty diýip atlandyryp ýörsiň, arkamdan gıýbat edip. Başta men adalatyň tarapdary ekenim. Ýadyňa düşýän men Türkiýe baran wadyňa men sen bilen interwiu geçirdim, söhbetdeşlik geçirdim 30-njy sentýabrda. Men hemme problemalaryny ilkinjilen bir bolup men goýdum şo taýda. Sen başyňa gelen kynçylyklar şu uniwersitetde okudan çykdyň, pulsuz galyň, soň seni taýýarlaş kursyna yerleşdirdiler, soň sen o taýda çağan bolup aýalyň bilen pul alyp bilmän kösenip ýörsiň. Şo zatlaryň hemmesini men goýdum sen bilen bile oturup gurulşymdy. Şonda men opozisiýa jurnalist ekenim, şonda men adalatyň tarapdary ekenim. Soň Türkiýe bardyň, soňra çemenöre bilen ýakynlaşyp uradyň, Döwlet Baýhan ýaly nemeler bilen elementler bilen ýakynlaşyp uradyň da, soň gyýbat ýaýrady uradyň. Allah'ım rahmet hemen agende ekendi. Senden soraýarlar, sen nerden bilýän, han senden näil suwutnama bar diýse de, hiç kime hiç ýyl suwutnamada berjek bolan nokta arkamdan gyýbat edip geldim. Indi senem özüňi dinlar adam hasaplaýan, musulman hasaplaýan. Özüňi na adalatyň tarapdary diýip hasaplaýan. Sen olar ýaly Hudaýa ananan adam bolsaň, hani gelip men güýdüme aýtmady ekeniň de Allah'ım rahmet, ha men elimde şular ýaly suwutnama bar. Indi men günämi geçen bolýan, diňe mende beýlekliň günäsini geçen bolýan. Biz sen günäň geçmeli, şeýlemi? Sen bize tökmede atyp oturýarsyň, sen maňa da tökmede atyp oturýarsyň. Bir kimindir birini günäsini geçmeli bolsa, biz geçmeli. Ýöne biz sen günäň geçmek üçin öňü bilen sen bizden ötünç soramaly. Sen ötünç sorajak adama meňdeşdäler. Sen ana gepleşige çağırandary ýaşullar öýlerini keçeldip, öz çağaty ýaly adama ýüz tutup, "Enha gel bilen oturna açyklaşdyraly." Ýene de barman näme diýip jogap berýän? Siz kim o? Size günäkar adamlar meneminni sizin öňünde jogap bermelimi? Ýok, siz meň öňümde jogap berersiň diýen bir paýbat atýan. Sen ataň ýaly adamlara şeý diýip paýbat atyp oturýarsyň. A sen şolara bildirýän günäňi sen baryp suwd etmelimi? Sen näme sudyýamy? Sen näme dünýä suwdunyň sudyasymy, baş sudyasymy? Höküm çykaryp onu gutornukly bir hakykat eden bolup görkeýdip. Soňra hani gelin jogap berýär, şo bildirýän aýplamalaryny hani sen suwd et, hani gel düşünşeli ýaramony baryp bilmänem, soňra beýdiýän bolýar. Soňra beýdiýändinim küşüşen kişi boldun, bizim günämizde geçen kişi boldun.
Soňam hatta minnetdarlyk bildiren boldyň ideýanlarym. Ana minnetdarlyk bildirip soňama 15-nji martda çykyş eden bolýan. O taş yurtda Türkmenistan'ın içinde tafawut yok. Dünya isteni kunjunda bolsun. Kimmäňizden ören hoşal, ören minnetdar, sizin kömegiňiz bilen, sizin gollaryňyz bilen, sizin ýardamyňyz bilen şol deportasiýadan kalnym, sizin kömegiňiz bilen Türkmenistanyň diktator rejimine garşy uly ädim boly diktator rejimini döwdüňiz, sizin kömegiňiz bilen. Şular ýalap agdy bir bolsa, alyp bolmajak galaýy. Ine ödüň aýdyp oturýarsyň. Agdy bir bolan ýagdaýymyzda alyp bolmajak gala ýok diýen. Ödüň aýagy aldygyna şu agdy birlik bozjak bolup her elinden gelen edip oturýarsyň şu an. Şu agdy birligiň bähwidine hem şu. Ondan men ferk bar. Sen bizim günämizde geçýän çykyş edende 14-nji martda Döwlet Baýhan şonu bir 10-15 minutla goýup soň aýrandyr. Soňa adamlar sonra berip urdy. Näme üçin onuň günäsini geçýändi, o näme üçin aýyrýandy? Soňa täzeden 2 gün geçen soň goýmana mejbur boldy Döwlet Baýhan. Şo näme üçin edýändir diýen? Sebäbi şu konflikti dowam etdirýär helýär Döwlet Baýhanyň. Sen ne bir aýplama bildirenleriň hemmesiniň günäsini geçýänini sen ýa sen çözülüşdiň bolýar. Döwlet Baýhan näetdi? Şonu ilki goýdy da sen goýdyp haýş edenden soň. Soňam aýyrdy. Soňa sen şoňa düşünýäňmi meni? Soňam 2 gün näp goýman ahyr soňa adamlar sonra bizar eden soň näme üçin onu aýyrdyň diýip. Soň täzeden goýdy. Şoň maksady näme? Adamlar oňuşdurmakmy ýa-da şu konflikti dowam etdirmek? Elbetde konflikti dowam etdirmek. Näme üçin sana ýöne meçe wurk ýyrdy goýdy. Innem seret sen 10 ýaşyna da köşeşen ýaly edip inni hemmekşä minnetdarlyk bildirip oturýarsyň. Men ine şunu ýaly agdy bir bolsak biziň alyp bilmejek galamyz ýok diýip oturýarsyň. Soň näme diýen? Şoň günäňizi geçdim diýip çykyş eden günüň eýem 14-nün tek ondan öň. Seni Maksat Bayramow bilen düşünşmäge çagyrýar. Saňa kömek eden oglan. Men adyny aýtjak, Türkiýede ödüm bilýän onu. Saňa wiza alyp beren oglan. Seni Maksat Bayramow bilen özara dawaňyzy açyklaşdyrmak üçin seni çagyrdy. Maksat Bayramow ödem gelip senden hani men nämämden gatwurdyň zatyp sen bilen düşünş ýok boldy. Sen adamdan günäsini geçdim diýen günüň, şoň çykyş eden günüň Maksat Bayramowyň ýejeğine, kakatyna, bajatyna, gyýdyna çende ýetdim. Şu minni sen alan terbiýe. Bolýa Maksat Bayramow bir zatlar ýalňyş eden bolmagy mümkin. Men o taýda o mesele goşulanmak. Ýöne şo taýda sen ýanynda oturup şo gurruna goşulyp oturan oglanyň geň gören zady, şoň haýgan zady, sen Maksat Bayramow üçin çagasy ýaly 27 ýaşly bolan. Ol adam 55 ýaşly adam. Şol adamyň nädip sen eger terbiýeli bolsaň, sen eger dinar adam bolsaň, ödüňi şolar ýaly urup takwa adam diýip hasaplaýan bolsaň, ödüňi madam diniň adamdan gurulýar. Nädip şolar ýaly ataň ýaly, kakan ýaly adamyň ýejetine, bajatyna ýetibilýär. Şuňy sen terbiýäň görüp edýän, şuňy sen opozisiýon aktivistligini görüp edýän. Ödem şo gün sen çykyş etdiň. Men hemmeňiň günäňizi geçýän. Şo gün ýene de öz ýüregiňde gaýnap duran kitigiň bardygyny ýene aýan etdim. Ondan soň ertesem ýene de ana men sawgolsyn aýdýan ýa oturýarsyň. Ýene bir gün geçdi 16-synda näme de oturýarsyň. Ýene de sen agyň pürkü oturýarsyň. Sen gotormadyň ana 16-synda sen näme diýen aýdýany bile? Hiç kaçan ötekinden karşı yanlışlanıp bağır nedir? Görmeyekten yüreğim sıkılıp durmuyor. Sebebi ben maşgılardan ayırıp bir nece vaktimi uğurladım siz. Köpman cevap verersiniz. Cevabım katı oğudun, katı bir sonra. Yekeden sonra. Ine sen şu çıkışın şu çıkışından öň sen adamdan günäsini geçdim diýdim. Sag bolsaň aýtdyň. Men üçin ala edip berelmede hemmeňide daşynnaklara, içinnaklara sag bolsaň diýdim. Sen näme üçin ýene bir gün geçen soň ýene haýwat atyp oturýarsyň? Ödem ýekeme men sizden jogap sorar diýip haýwat atýar. Şu näme netijesi?
Şu seni oynat edip oynap oturan adamlaryň ýene de täzeden kuş görüp saňa diýdirýändigini görkezýän zat dämi? Şoň netijesi dämi şu? Başga her nähil onun netije çykarmaly. Ya sen onu aňyň huguşuň ýaly düzüg dämi? Bir gün ötünç bir gün günäsini geçip oturýarsyň. Soňam ýa-ni haworsyny aýdyp oturýarsyň. Ertek gün ýene de hüjüm edip ýene baryňyzdan men siziň nemäňi talap ederim. Kemmiňizi bererim diýip. Öňe ama haýwat atýan. Buňa näme düşünmeli onda? Indi sen atýan töhmetlerine gaýdyp gelsek, men näme üçin bunu töhmet diýip adlandyrýan? Tebe başgaça adlandyrmak mümkin ýa. Oraja. Men şunu aýtmaýyn diýip her näçe taklandym, teň çykaryňa garaşdym. Biz senden opozitsioner ýatajak bolup gördük. Biz senden bir gahrman ýatajak bolup bolar ýaly. Sen ýöne ýalan üstüne ýalan sözläp oturdyň. Özüňem ýene de bir gedip gaýtyrýan. Sen her iki sözüň biri Allah. Her iki sözüň biri din, Hudaý. Şu sözleri agdap ýa-ni lewdiňi ýuwdup öz lewdiňi ýuwdup adamçylygyny ýitirip bolmadyklady bollu diýip aýdyp oturýarsyň. Ödem şoňa da menem şol wakalan köpesinde şaýat. Ýöne koýmasar. Ine sen aýdyp oturýarsyň. Meni Muhammed diýeji Türkiýe uratdy diýe. Sen ýalan sözleýän. Men onu nirden bilýän? Ýadyňdamy sen sentýabryň başynda entek Türkiýe gitmeýän sen maňa jaň etdiň. Eger şu ýadyňda däl bolsa men saňa WhatsApp'da eden jaňlaryň şo günler eden jaňlaryňam görkezip biljek. WhatsApp'ın üstü bilen maňa jaň etdiň de näme diýdim? Allah'ım radaga maňa pul kömegini edip biljekmi? Men Türkiýe gitjek diýdim. Men şonda taňa näme jogap berdim? Türkiýede näme işiň bar diýdim. Sen diýdim okudan kogullun innem sen diýdim taýýarlaş kursyna girdim diýdim. Ýaňy taýýarlaş kursyna girdim. Senin okumaly. Okuwa bir başarmadyň. Üstesine saňa ýagşylyk edip şo taýda taýýarlaş kursyna kabul etdiler sen universitetiň. Aýalyň görgülem okap ber. Elinde de 4 aýlyk çagaň var. Indi şonu taşlap, şolu kesini takdyryň önemesine girdamyna taşlap sen Türkiýe gitjek diýen. Benim sorum Türkiýede näme etjek? Senem aýtdyň, şo taýda oglanlar var, şolar bilen bir hereket etjek, adamlar ayaga galdyrjak. Adamdan içinde agitasiýa geçjek. Menem aýtdym, men Türkiýede näme aktivist adamy diýdim. O taýda adam ýeterli ya. Indi bize kim gerek bolsa, agitasiýa gerek bolsa, bir düşündürýän şu zatlary düşündirip bir hereket edýän adam gerek bolsa ortaýadyň içinde gerek. Sen daşça görüň ana oglan uýdan dolu Türkmenistany. Şolaryň içinde geçdiýdim. Näme etjek boldy? Senem aýtdyň, maňa pul ber. Men diýdim 3 batan pulum ýok, men berbiljek ýaly. Senem aýtdyň, näme diýdiň? Iň bolmana Türkiýe barar ýaly bir pulum ber diýdim. Men şonda näme Hudaýyň önüne and içýän. Men gurda ýatan ejemiň adyna and içýän. Men şo taýda näme diýdim saňa? Sen diýdim, häzir men saňa pul bersem diýdim. Barmak üçin pul bersem. Son menden ýene de golluga garaşarsyň, soňa men berip bilmesem, sen ýene de meni aýplarsың diýdim. Men olar ýaly günäň boýnuma alyp biljek. Däl diýdim, ýoklay agam men beýdiýetim, ýoklay diýdim. Men şunu şu öňünden duýdurdum. Teger şular ýalladyň, ondan men sen häsiýetiňe birazjyk belet bolamsyk öwrenem, soň men şonu şular ýallada garaşdym men senden. Şonam duýdurdum. Men diýdim, häzir sen gatyp pul berip iýberäýsem, ýerden ýene de garaşarsyň, ondan soňam golla bermediň, näme üçin ýerinde durmadyň diýip meni aýyplarsyň. Men olada goşuljak däl diýdim. Orat. Üstesine de aýtdym, sen gidip oturma, sen çagaňy ýerinde taşlap, aýalyňy ýerinde taşlap diýdim. Näme etjek onuň şu taýda ortaýetde ediber diýdim. Tamam aýtdyň, bolýan Allah'ım radaga, sen kömek berip bilmeýän bolsaň Muhammed agadan haýyş edip bersene diýdim. Sen şonda meni araçyl hökmünde ulandyň. Menem sen adyňdan Muhammed diýeje jaň etdim. Ýadyňdadyr sen. Muhammed diýejem geçen gepleşikleriň birine şonu agdandyr. Ana şonu şo gurrun agdaya. Men sen adyňdan Muhammed diýeje jaň etdim de Muhammed aga diýdim. Sen diýdim ýagdaýyň barmy diýdim, orady Türkiýe uratma. Olam aýtdy, öň bir gurrun bollu ol menden haýyş etdi diýdi. Ýöne men diýdi, oň jogap berýärçini boynuma almajakdymy aýtdym ha diýdi. Menem onda aýtdym, sen kömek berebiljekmi diýsem, birinciden men kömek berjek däl diýdi. O taýda diýdi, oglan gyýlar dogla diýdi. O Türkiýanyň içinde näme gerek ol diýdi. Ana şoň aýdan da şu maňa aýtdy şonu. Menem şoňa şaýat. Türkiýede bize gerekler artık majadan o taýda ýeterli diýdi. Näme çek bolsa onuň men söýdüm gaýtalady. Näme çek olu ortaýetyň içinde etdin. Bize şu taýda kömek gerek, şu taýda adam gerek diýdi. Men diýdi, oň jogap berjek, alyp biljek däl diýdi. Ödem hiç kim öňünden çykar diýmem söýüp bermedi. Barmasyn diýdi. Indi
Şu zatlara men taňa getirdim. Soň men ýygyna jaň edip sen saňa aýtdym. Inha Muhammed agada edir men aýdyşym, men pikirimi gaýtalaýa diýdim. Saňa gitmedi ýa diýdim, pulum berjek däl ýa diýdim. Üç batan pulum ýok diýä diýdim. Men şonu aýtdym. Muhammed aga aýdanok, ony men aýtdym. Muhammed aga maňa maňa aýtdy. Men şu taýda şaýada. Näme üçin şu zatlaryň sen gurrun neden ok? Näme üçin şu bolan gurruňa magdan ok? Sebäbi şaýat bar. Sen ýüzüňe basjak adamma, ýöne men birazjyk şu da seni maskara etmeýin diýip birazjyk çekinip çydajak boldum. Ýöne sen ýagşylygy bilme, işek ýaly ýüzüňe alyp baryp başladym. Ýagşylyk etseň eşeğe aýla vurur, duşoga diýilýän zat boldy. Ne sen şu öz hereketiň bilen şonu görkezip vururdun. Nahyrdan men mejbur boldum indi. Sen opozisiýa aktivisti adyna münasip adam däl aslynda. Aslında değil, ýöne men şu zatlara aýtmajak boldum. Sebäbi sen çağırıp getiren adamlar başgalar, taňa kömek etjek bolan başga adamlar bar. Men şu aýtdym, şu teň alada, şolar aladan etse gitsin diýdim. Men goşulmajak boldum şu zatlara. Ýöne sen hali ýöne o finansçydan bilmedim. Ondan ne aýly bolýar? Ina men sen aýdyp oturan zatlaryň menene häzir ýene bir gezek diňledeýin. Öýüň aýdyp oturýarsyň, maňa Muhammed diýýär, söz berýär diýen, soňam diýen pulum tölet diýen o adam. Eger Muhammed diýýär taňa söz beren bolsa Türkiýe aý berjek diýip, a Muhammed diýýär onda hem ýol pulumy Muhammed diýýär tölemelärmi? Ony hem şin gelip soň wepa çapon töleýär. Diýmek söz beren Muhammed diýýär dälle wepa çapon bolup çykýar. Ene sen aýdýan adam. Men Muhammed diýýärniň agdyndan söz berip almadym. Ol ýeri diýdi. Eger maşgul ýerden ala detme oras, no. Men şular ýere etjek könnün watançylyk. Watan Ene şunyň ýalan. Muhammed diýýär ýola aýtdy diýen. Muhammed diýýär, maňa aýtdy, men üstüm bilen saňa getirdi. Sen hohuny ýaňa ýadyr, bagyşlawan, şular ýa söz bolýar. Muhammed diýýär, men üstüm bilen saňa getirdi. Gitme diýdi. Men şoňa şaýat. Ene Allah oňundan and içýän. Men diýmejek adamam häzir men diýip bilýän. Diýip oturna, men gowurda ýatan ejemiň adyndan and içýän. Şo sözi men getirdim saňa. Muhammed gitme diýdi saňa. Sen hem häzir ýalan sözler hemme ady çersinde şogurup oturdun. Muhammed sana pulum berjek diýmedi, o hawaram men getirdim. Muhammed sen öňüňden adamlar çykaram diýmedi, ona men getirdim. Gidip oturma diýdi Muhammed. Şu hawary sen menden aldyň. sen ortaya git otur. Antama garşalar, ondan sonra bu maşgul meselelerim öz 400 euro verip kömege dörnýdi. Men ondan üçin günäke, bular ýöne ýalan sözler üçin bular günäke. Onu men wepa bilen jaňlaşdym, wepa. Men Türkiýe barýan Muhammed diýýän adamlar bar eken. O senin nähil garaşyň adamdy. Ora men sana oşak bolar ýalyk, o kömek bolar ýalyk. O halkdan ýygylan pullama. Senin bilet pulun, o biraz uluq çağırlar, koyjak, ýyjek işjek pullaryň Muhammed diýýän adamçylyk etmeli mümkin. O şeýdi men biletimi zatmy, o wepa kömek etdi. Muhammed diýýär Türkiýe bardym. Muhammed diýýär adama garşy almady, wepa garşy aldy. Ene öýüň tasdiklap oturýarsyň. Muhammed diýýär adamlaram garşy almandyr, Muhammed sen bilediňi alyp bermeýändir. Sen hem kömek sorapsyň, kime ýüz tutupsyň, wepa çapona ýüz tutupsyň. Intek barmaka. Näme üçin wepa çapona ýüz tutupsyň? Sebäbi sen jogabyň aldyň, men üstüm bilen aldyň Muhammed agaň sözüni. Muhammed gitme diýdi, puluňam tölecek däl diýdi, öňüňden hem adam çykmaz diýdi. Şoň şeýle sen wepa çapona ýüz tutdyň. Bolmasa wepa çapona ýüz tutup oturmak gerekne? Näme gerek bar? Eger Muhammed sen ýol harjyňy çykdajagyňy çekjek diýen bolsa, öňüňden adamlar çykýar diýen bolsa, saňa wepa çapona ýüz tutmaga derewlik ýok. Sebäbi sen ýalan sözläp oturýarsyň. Muhammed gitme diýdi, öňüňden hem adamyň çykjakdygyny aýtmady, şoň şeýle sen wepa çapona ýüz tutdyň. Wepa çaponam geldi, öňüňden çykdy da öýüne ýerleşdirdi. Ine sen şu taýda hemme zady tersen aýdyp oturýarsyň. Indi sen imanly adammy? Sen indi musulmanmy? Sen dogdukdan gorkan okmy şu zatlara biwine adamlaryň üstüne şular ýalşyl tagatyp ýalan sözläp oturmagy? Sen gaýrat etdi, öýüň dininiň adından çykyş etme. Sen ýa-da islam dinine de asnat getirip oturýarsyň, opozisiýon herekete de asnat getirip ýüzüni gara edip oturýarsyň. Düýbünden tersürläp, ýalan gürläp, sen aýdyp oturan zatlaryň 100%'inin 99% ýalan. 99% ýalan. Soň näme diýen? Atşok tökmetiňi atýaňdy. Eýindenem
Men barada gurrun yerbet gurrun edäýseňiz, men size duýduruş berýän, nidaý bokten şolar ýaly men hakda yerbet gurrun edäýseňiz, men sizin ýyryňyzdan ýeter, men sizi taparyn diýip haýwat atjam. Öýdüňe adamlara şyltak atmaly. Indi kimdir biri şunu yalan diýip, ine men häzir sen tanqid edip otur. Sen näme diýäň? Na şu taýda men şonu diňledin. Sen öýüň tanqid etdirmejek bolup haýwat atjaň adamlara. Yeni bir gidip duruş berýän. Nidaý bok. Yine bir ýerde. Men adam agdalty ýa-da geçdi elbet yerlerde. Dilini diýişim aňarsyny sakla. Ene wagty geler, gysga wagtyň içinde. Oşan men inşallah aşgalan 100 ekstrat edip bolanlar. Şonu görüşür. Ulu sede towu hakymy soramagy Allah Taala ruhsat berse, atbek sorar denden. Te oýetjek adamyň dälmen. Adamy tanap onuň gurulmagy. O nähili sen jogap sorajak, bek jogap sorajak. Ha? Nähil çäre görjek, ona aýtmaly ekeniňe. O zaman diýişiňiz diliňiň aňarsyna saklaň diýen. Öýdüňe dilini eýelige deňok, adamdan etmedik zadyny etjejäň. Innem haýwat atjam. Men barada erbet gurrun edäýseňiz, men sizi taparym. Öýdüm Allah Taala adyndan niýe berk jogap sorarym. Allah adından berk jogap sorar ýaly henne Allahyň wekilimi? Sen niýeleri çykardyň öýde derejäň? Inde soňra ýene haýwatyny ýene dowam etdirip näme diýäň? Bar bolsun. Bir tabak var. Bar bolsun. Biraz diýişik batyn. Kaçan ýöreler ýollar. Şonu kim belli bol. Awa, indi bile diýişimde gasmaly, kimiň diýen nägeleligi bar bolsa, nida bolsa bar bolsa diýişiňde gasaň diýen. A sen nägeleliň ma, sene diýişiň gasaň ok. Öýdüňem toslamaň, toslap tapan öýdür wayatyň esasynda adamlara şyltak atýar. Diýmek onda sene artykma hukukdan peýdalanmaly, hemme adamlara öýdüň atan ýaly adamlaryň etmedik zadyny etdi diýip haýwat atmaly, söýgmeli olara telefon gurulmagy geçliginde. Soňam sen barada hiç kimiň hiç zat diýmäge haky ýok. Näme üçin? Olar ýaly hukuky sen nirden aldyň? Näme üçin oňa haýwat atýan? Nirde bolsaňam taparyn men diýip. Ýekeme Allah Taala adamdan men senden hasabat bek soraryn diýip. Näme ýaňda diýär? Men aýdaýynmy sen şu taýda näme diýjek bolýan? Hani eger sen hakykatdan Hudaýyndan ýan dogruçul adam bolsaň, dogurlukdan gorkýan bolsaň, geçen Ağustos'tan tek Türkiye barmakan WhatsApp'ta geçirilen chat'te kime ölüm cezasyna elan etdim. Wepa çopany kiňe. Hani şonam aýt. Sen ölüm cezasyny sen fatwa elan etdin. Wepa çopany kiňe fatwa diýilýän zady bilýärmi? Dini liderler elan edýän dini ölüm cezasy. Näme üçin? Dine şek getirýän adamlara şolar ýaly giýirilýän ölüm kararyna fatwa diýilýär. Wepa çopany kiňe adamlara ýygnap WhatsApp'ta geçen ýylyň Ağustosynda 14 sany adamyň içinde maksat bayram şu öldürmeli diýip fatwa elan etdiňiz. Meňe şu aýda oturanda adam ýalan bolsa, sen arkaýyn baryp suwda berbilýän. Şu taýda da men sen bilen ýerleşbilýän. Näme üçin? Sebäbi şu şaýatlar bar, şu çäte gatnaşan şaýatlar, özleri canly şaýatlar gurrun berip otur. Şol adamlaram geler suwda. Hani erkek bolla aýt şu taýda. Näme üçin? Sen kim adamlaryň ömrüni Allah adamyň janyny beren bolsa Allah dalmaly. Sen kim o taýda Allah adyndan biriniň ajanyny aljak bol. Näme diýen şu taýda näme üçin maksat Sapar Muradow öldürmeliýän? Eger maksat Sapar Muradow halk üçin işlemän, mehmen agendy bolup hereket edýän bolsa, özbek üçin hereket edýän bolsa, biz şonu öldürelim diýip sen ses berişlik geçirýän. Wepa çopany kiňe inisiator bolup çykyş etdiňiz şu ideýa. Şu ekstremizm dämi, şu terrorizm dämi? Indi biz senden häzir gahrman ýatajak bolup otur. Senden adam tan hukuklaryny goraýjy guramalar senden gahrman ýatajak bolup otur. Mene şu günäň jogap berýän alybiljekkä häzir senden gelip senden häsiýetnama sen barada menden häsiýetnama sorasalar mene seni gorap çykyş ediljekkä dogrymy aýdaýyn. Ya bu maglumatlar ýaňy ýakyn geldi maňa. Şu şaýatlar gurrun berdi. Olam näme üçin olar gurrun berýär? Sen edip bir häzir atyp oturup tökmediňi görüp şolara janlar çydaman. Sen günäňi, sen aýbyňy, sen pohuň bilýänlikler üçin şolar gelip ýyl tutdular.
Ortadan bir nakıly var, gözüňdäki tüňmäni görmän ýa ýylyň ketekin gözündäki çöpçe gaşa sen ün berýär. Sen öz gözüňdäki tüňmäni aladasyň et. Sen öz sırtyň pohunyň aladasyň et. On süpür kutorar ýaly, sen etip beren hereketin. Sen nädip o taýda oturup bir adama ölüm jezasyny bermek barada karar çykabilýär. Ses berişlik geçiribilýär. Kim sen oňa hukuk berdi? Şu minni opozisiýaň işi. Şu opozisiýaň işi şular ýaly bolmaly. Yok. Sen bol etjek bolýan zadyň, olana Siriýede gelip bererler. Irakda gelip bererler. 2 ýyllyk bir gurama bardyr, Al-Kaida diýip gurama bardyr. Ana ol şolaň metody. Sen gurjak bolýan zadyň hem demokratik jemgyýet däl. Sen demokratiýaň nämedigine düşünýän tiňe öýdenmok. Sen ömrüňde bir kitap okan adam däl. Men şonu ýüdüňe daýdy biljek. Görnüpdi. Bir kitaby boýdan başga okap görmedik adam sen. Uryan gepiňden bildiripdi ol. Bar bilýän zadyňam din, Allah, hak, şeriat, fatwa elan etmek. Giden nagana. O Siriýede bar şu taýda näme gurulan halifat jemgyýetini gurjak bolup görenler bar. Bar boşul solar. Ýöne bärde sen taýda işiň ýok. Opozisiýaň içinde işiň ýok. Nirik barmalygyny mana Döwlet Baýhandan sonra bilýändir. Öz çykyşynyň birinde aýtdy. Bizim Türkmen vatandaşlarymyz teröristlerin nirik barp nirde tälim geçýänden bilýän, şolaň atlaryny bilýän, ýöne men şolaň sagaryny berjekler Türkmenistanyň mehemetine diýip, içimi ýantyn diýip ana gaýgyr otyra. Ana bar şondan talgyna Allah gidiber, şo taýp nirik barmalygyny öz salgy berer. Ikiňiňiň hem garaýşyňa daha ýakyn ýaly görünýär şu meselede. Şoň süýne bol sen ulanyp otyr. Senem pis tapartyp pesdilen ýaly şoň gepleşiginde çykyş edýändin. Çykyş edýändin. Şu zatlar näme ýöneligimi? Görnüp dura sen netin, oňam neti. Var aslan hadifatyny gurjak bolsaň gidiber, ýöne bu taýda opozisiýaň içinde sen işiň ýok. Sebäbi sen demokratiýa diýilen zadyň 1% dadynan bilen ok, sende düşünje ýok. Ömrüňde bilim almadyň. 4 sany universitete finançdym diýen, onam gutormadym diýen, oň bilen öwünjek bolýar. Şoň bilen öwünjek bolýar. Ina sen aýdyp oturundadyň, özüň boýnuňa alyp, boýna alyp otyrdyň. Eden çykyşyňda. Men näme 4 sany universitete finançdym, okap bilmedim, okajagam diýär. Näme üçinmişin? Ay men filial para horda alyp eýleklara piçik atýar. Onda biz para bilen gutoran ot çykýasmy. Ina men daşary ýurtdan hemen magistr derejesini aldım. Men onu para bilen gutorypdym. Sen hemmemde şey diýen. Men filialle men sizin etmediň işiňi etdim. Men para bilen gutoranmok. Men okujak diýip şoň üçin çykdym diýip öýüň murşun ýaly ullukan iş eden adam hökmüne görkezek bolýar. Öýüňe geçen gepleşigimizde öýüň boýnuňa alyp otyrdyň. Sen näme üçin okudan çykaranlyklaryny? Sen ikilikçi, sen okuňa ýetişen ok. Sen iki tane söyleme düzü bilen mi Orsça? Orsiyette okuyacak olup barıptın. Sankt Peterburg o tayda bir kovuldun. Sonra Karaşay ve Çerkezki Üniversitesi'nin o tayda barıp o taydan okudun kovuldun. Ahırdan şu görgüller seni Padgataviç'in yanı tayyarlaş kursunu aldılar. Şu tayda sana Ors diline uğraşacak olup, şu tayda sana bir soğuda uğraşacak olup. Ona ma taşlak kayttın. Şimdi son ne diyen? Türkiye var yan, bolya wepan çoban sana iyi çıkacak olmuşsun. Onu bilen ma uğraşmadın. Sonra o taýda ýatyp, sana o taýdaky görgüli eklenjiniň aladasyny edip ýören, özleri eklenip bilmän ýören ol aktivistler sen çykdajaň etmelimişsin, sen eklemelimişsin, sen ataňa jaý bermelimişsin, sen hem garnyňa berip ýatmalymışsın. Sen şu taýda görüp näme iş etdiň? Ýekeje iş eden bolsaň şonu aýdyp bermeňe. Hani ilaty halkyň goňuna aýda, sen bir özüňden gahrman ýatak otyrdyň. Halk üçin, opozisiýaň iş üçin ýekeje iş eden bolsaň, ine sentýabr aýyna bardyň 10 tekidine. Oktyabr, noýabr, dekabr, ýanwar, fevral, mart için 6 aýla oturdum. 6 aýyň içinde bir çöpi opozisiýaň bäkwi düşün, halkyň bäkwi düşün, şeýdi bir çöpi gymylladan bolsaň aýtışdaýdy. Aýdyp bilmerdim. Sen ýekeje mitinge gatnaşdym. Olam 27-nji sentýabrda Türkmenistanyň garaşçylyk gününe gawatlap, ana halk hereketiniň opozisiýonерleri gitdi, sen süýräp gitdiler. Sen ýalbaryp gitdiler şo taý. Ana sen ýekeje bar gatnaşan demäň, olam näme gahrmançylykmy? O taýdan hemme ulun gyýdymyz bar otyr mitinglere. Seňin şu taýda 6 aýlap oturup, hiç saat etmeýän adamlara da azar baryny berip, olaň puluny ýyp, olaň eklenjine oturup. Soňam sen ýagdaýyny görüp, maksat bayram şaňa teklip edýär. Sen beýdip kösenip berme, näme biýdasy zasy sen ýadyr polisiýa tutsa sen deportasiýa edýärmisin Türkmenistana tarap diýip saňa kömek etjek bolýar, öýde meýletin. Maksat bayram şaňa saňa kömek etmäge hiç il borjy ýok. Soň sen näme edýän?
Indi bu maglumatlar men niden bilýän? Men Maksat Bayramçydan bilem onu. Sana video taýýarlap beren oglanlara men jaň etdim. Şolar aýdyp otyr, olaryň kimdigini bilýän. Indi olar hakyky taryhy şolar gurrun berip otyr. O pulu Maksat Bayramyç sen oradyň eklenji üçin berjek diýen ok, oradyň videosy üçin näçe pul çykdy jaba, olsa men şonu çekjek diýipdir. Şoňa mı ýerinde durjak eken. Oň ýerinde durdurmalyga kim sebäp boldy, sen sebäp bolupdyň. Şonu video ýasap beren oglanyň özi aýdýar. Onam nähili? O video edip bermek diýilende sen ýöne boş ýerden bir gelen adam. Ondan häzir karantin düzgün sebäpli, häzirki proseduralar migrasiýa gullugundan mesele çözülende häzir odal 2 hepde bir aýda çözülýän bolsa häzir 2 aýda 3 aýda çözülýär o meseleler. Şol ulan taňa düşündirjek bolupdyr. Janynym, hoglukmy? Maňa tek jogap belenek, men seň adyňdan arda berdik, nädip oktyabr aýynda seň adyňdan arda berýärler. Maksat Bayramçym, Maksat Taparmuradow, sen şo çykdagyňy, video üçin çykdagyňy şol oglana bermeli, taňa bermeli. Sen näme diýen? Maksat Bayramçy jaňa diýende bolok pul maňa puly berdi. Olam taňa düşündirjek bolýar, o puly men taňa bermeli, ol şo wizany oňoran oglana haçan migrasiýa gullugundan, göçe daratyndan habar geler, tiň ardaňyz kabul edildi, naşular ýalam çykdaja tawa pul төлegi diýip kwitansiýa geler. Şonda Maksat Bayramçy şol wiza oňoran oglana tölemeli, taňa tölemeli. Sen näme etjek bolýan? Şo puly sen öýüňe ulanjak bolup Maksat Bayramçy jaň edip bolmaňa pul ura sen söz berdiň diýip jaň edýär. Taňa oglanyň düşündirjek bolýar, wiza oňoryan oglanam. O hoglukmy ho bir 2 gün içinde bolanok, häzir prosesler, häzir bu işler uzak çözülýär, sebäbi karantin diýip taňa düşündirjek bolýarlar, sen düşüneňok. Ahyrdan näme diýen? Şeýdi bir ýerde Maksat Bayramçy ýene nowatda kedek jaň edip, oň ejetine, bajatyna ýetdi. Maksat Bayramçy aýdy, onda men sana kömek edibiljek däl, sen bular ýaly gadyr bilmez, haramzada bolsaň diýip senden ýüze gurýar. Ana sen sebäp bolandadyň. Sen aýdýan Maksat Bayramçy söz berdi, soňra sözümde durmady diýär. Sen näme üçin düşündirin Maksat Bayramçy wiza üçin, wizaň pulu üçin söz berdi, wizaň çykdyjy üçin söz berdi diýip. Sen näme üçin aýdan okşap tölenmeli, pul maňa tölenmeli, wiza oňurup beren oglana bermeli. Sen näme üçin aýdan okşap pulu geçirmeli wagty, näme üçin geçirmeli? Sebäbi migrasiýa gullugundan jogap gelmedi. Şoň üçin gijikdirildi. Şoň üçin Maksat Bayramçy garaşyp oturdy. O taýda Maksat Bayramçy günäti ýok. Sen näme şu zatlar düşündirin ok? Birinciden sen proseduraň ödüne de düşünýärsiň gelen ok. Sen şol akmak kelleň we tupoy kelleň şol zatlara da düşünmeli ok. Şo prosedura näme? Göçe daraty näme? Wiza almak näme? Garaşmak näme? Arda bermek näme? Kwitansiýa näme? Hiç da düşünün o. Ondan ahir soňy sana başga bir tapylypdyr, pul bermäge. Soň näme bilen dekabryň ahyryna bilýärmi näme üçin birinji gedek almaly wizam köýdi. Sebäbi sana şol wiza alan alyp berjek oglan aýdýar, srok berýär. 20 güniň içinde sen dokumentini şu spravkalar toplamaly. Şu dokumentlerini şu pasportyň kopyasyny getirmeli, sana möhlet berýär. Sen näme diýen? Iň soňunda bir gün galanda ertip berýän şo zatlar. Tölemeli pulnam ýanky dokumentlerim. Olam yetişenok o görgülügülü. Iň soňky bir güniň içinde sen iý berende o taýda barwam yetişenok dokumentler. Sen günäň sebäpli birinji almaly wizaň köýýär şeýdi. İkinji almaly wizaňym zordan yetişdirýär şol oglan. Sen näme şu zatlar aýdym? Sebäbi sana bähwitler. Sebäbi şoňa sen şu zatlar aýtsaň, onda sen çemen öredi oýnap bilenok, döwlet baýhanam oýnap bilenok. Şolara da bähwitler, sen häzir şu zatlar, şu hakykatlar aýtmaň, olara da bähwitler. Ondan näme üçin Maksat Bayramçy sana düşündirjek bolanda 14-nji martda ine ýaňy ýakyn. Şol wizany oňurup beren oglan seni gepleşige çagyrýar, Maksat Bayramçy gepleşige çagyryp sana düşündirjek bolýar, iki bolup. Şo taýda günäň sen nedigini düşündirjek bolýarlar, sen näme diýen genede? Ýene de Maksat Bayramçy öz ataň ýaly adamyň ejetine, bajatyna ýetdiň şo taýda telefonu. Şo gurrun boldymy? Boldy. Ödem 14-nji martda. Men senin günäňde geçýän diýen günüň şonu ýaly edip söýýär. Şoňa sen diniň ýol berýär. Sen alan terbiýäň şoňa ýol berýär. Onda biziň töweregimizde görünme, eger sen şolar ýaly bir ýabany haýwan ýaly, bir ýyrtyjy haýwan ýaly ödüň beýdip alyp barjak bolsaň, sen ornuň opozisiýada däl. Sen ornuň ana git eliňe ýaragalla şo taýda öz nemäňe içki joşup duran gahar gadawyny ana alyň ala meýdanyna git islamçylaryň içinde. Şo taýda görkezdi ber. Ýöne bu düşünjeň bilen bärik gelmeden, öz jengeliň kanuny bilen gelme bärik.
Sen ýöne buldozer gelen ýaly bolup ýöne şar tarapyny derbi dağın edip ýörbersin gaýtan. Taňa düşündirjek bolýar o dinlämeme bilen ok. Näme diýen? Menden jogap sorar ýaly sen kim diýen olar. A sen kim? Sen fırtı poklu sen kim? Ömründe bir kitabın gatyny açmadyk. Bir üniversitede bir ýyllap okap bilmedik. Kördäkin. Dünya siýasatyny tarihinden hiç zat bir köpük 1% dat bilmeýän olan sen kim? Gelip bu taýda ýaşuldary akly öwreder ýaly. Şylta batar ýaly. Olaň ijetine bajatyna ýeter ýaly sen kim? Fatwa ulan eder ýaly, dini jeda, ölüm jedasyna ulan eder ýaly sen kim? Opozisiýaň içinde sen ýaly adamlara orun bolmaly. Men bilemok ol sen Vitali Panamoryov sen näde gorajak bolýar häzir ýa Täjul Begmedow sen näde gorajak bolýar men düşünemok. Men şunu aýtmaly bolýar. Sebebi häzir şolar gorap senden häzir opozisiýa gahrymanyny wekilini ýasasalar. Erteki gün sen etjek hereketine şolar jogap bermeli. Erteki gün senden her rada garaşyp bolar. Adamlar ölüm jedasyna ulan edip oturan haramzadadan her rada garaşyp bolar. Sen häzir ýanky berýän duýdurşuň näme? Nirde bolsaň tapar Allahyň adyndan sen jogap berim, jogap talap ederni ýotýarsyň. Şey diýmek bilen sen näme ýaňda diýen? Sen ýene de fatwany ýaňda diýen. Allahyň ady bilen gurulýan bolup bizden bir de ölüm haýwatyna atýan sen. Sen o haýwatyň ho gitdi nirde ataň ýanyna atyber. Ýöne bu taýda olar ýaly haýwat atyp sen geçip sen ýol alyp bilmersiň. Indi ýene bir zat aýtjak bolýan. Sen 6 aý dowamında şu Türkiýe baryp çöp başyny gymyllatmady adam. Barwam näme diýen? Seninle işe ýerleşdirýärler seni. O beýdip ýatma onu garnyň gaýa berdi. Bir işle ödeklenjiň ödüm gadanyp maraly garawmly görgüli sana iş tap beri. Sen näme diýen? İşlemekden geçen 2 gün işleýände götüňe iş yapma, sırtyňa iş yapman otada ay mene bunu başaramok diýen. Üstesine näme diýen? Barıp oňoranladım. Şu taýda türkler bilen uruşup gödüň göýgördik gaýdy. Maskara bol. Türkmen adyna asnat getirip. O paran ýerinde iş ýerinde de türkler bilen uruşup gördüm. Ha şonam aýtdy. Ana sen opozisiýaň işin. Opozisiýon işin sen bar bitiren işin şol. Baran ýerinde kanun ral etmeli, haýwat atmaly, fatwa ulan etmeli. Ondan gidemizde belli bolar. Şu taýdan göp pakiňi maňa jaň edýän. Çünki jaň etmedik adamyňdy galmady, bir de mal ýokamagyny, bir pul kömegini, bir de ýurda barjak. Näde barjak diýip sora berýär bolýan, ay oň bilen işiň bolmasa. Siz şu topu kelleňiz bilen Türkmenistanyň içine baryp indi Türkmenistany demokratik jemgyýet gurjakmy? Niýerden üstüne barjak, terheden üstüne barjak diýär. Aserheden üstüne bir kanun gelip kesip geçecek bolsaň maňlaýyndan brok berseler, sen onuň ýydyň bilen ýörep barjak Türkmen oglan gyýyllarynyň jogapy, ölüminiň jogapkärçiliğini çekibiljekmi? Çekibilirsiňizmi? Sen öz ýekçe aýalyň aladasyna edibilen ok. O beýlegiň göz çağan aladasyna ma edibilen ok. On men Allah çawşyrdym diýip gitdim diýär. Dünkü eden çykyşyňda näme diýär? Men aýalym çağamy Allah tawşyryp gitdim diýär. Onu otur Allah tawşyryp giden bolsaň öýdüň ama Allah tawşyrdy otur da ondan hemçine şerralyk edip goktudy oturýarsyň. Onda sen başyňa gelen günlerim häzir gaýdyp oturanda atlamam Allahyň emri bilen bolýan zat bolaýmysyň? Sana wagtyna aýdylanyna gitme şo taýp, sen şo taýda Türkiýede görjek gogurun ýok şo taýda başarjak işiň ýok, gitme şo taýp diýip sana aýdylanyna. Sen dinlemedin şeýdemi? Nem şo eden öz eden işiňi özüň toslap, şo taýp gitmediýle nerede gittin? Nem näme diýär türkmen? Eliň bilen eden ýeginiň bilen çek diýär. Inni eliň bilen özüň etdiňmi şo ýeginiň bilen çek? Onu kişiden görjek bolma. Merk özünden urar namart yollaşından niýandirler. Sen haramzada häzir namart ýok, mamart bolup oturýarsyň. Özüň Hudaýyň adyndan gurulýan bolup oturýarsyň. 27 ýaşyň bar, 27 ýaş döwründe Mawtumuly serdar, dıkma serdar dagy türkmen topragyny gorap, ýyllaryna müňlerçe leşker alyp, öň tutunyp etip bilen adamlar. Sen 27 ýaşap öz çağaňa mekle bilen ok. Kaçan sen bir ýekçe bir ýarym ýyl bir ýerde işläp gördüň, han şoňa aýt eklenjidip gördüňmi? Ýok. A sen näde onu adamlaryň öňüne düşýek bolýan? Öňü bilen sen atalyk borjuny, kakalyk borjuny ýerine ýetir. Öz äärlik borjuny ýerine ýetirdi, otur çağaň ýanynda, gitmän oturmaly ekeniň. Indi näme üçin öz eden işinde, öz eden günäňi beýlek adamlaryň üstüne ýükläp oturýarsyň? Şu barp ýatan zamdan ýamanlyk, indi şu barp ýatan begaýratlyk.
Sen ýaly adamlary öňe düşürip oňa ýygyna adam düşmeli bolsa onda Hudaý saklasyn. Onda opozisiýa hereket diýen adam işi gaýdypdyr onda. Indi ýene bir deňeşdirjek adam. Indi Juma Tapar Pagir ene görgüli şo näme izolyatorda otyr. Şo geçen ýylyň okýabaryna mitinge çykanlaryny äkitdiler şonu. Hi şol diýen näme türmede otyr şol izolyatorda otyr. Ykbalyň näme boljakdygyny belli däl. Şo görgüli şo taýda oturan ýerinden çykyş edýär. Telefonyny üstü bilen tesini ýiberýär. Ana halk hereketiniň adamlary ony efirde goýýar. Şo senden ýekece pul soradymy? Bizden hi ýekece köp pul soradymy? Şo taýda bolmasa şo güni ýeňilläl. Ya veýrenmi şu öz gününde? Ine biz sen sebäpli, plan sebäpli men düşdüm diýdim, ýok. Öz eden hereketiniň öz jogap ýaşyny öz çekip otyr. Üstüne näme diýär şo taýda şo kıyın gününde bizi ruhlandyrmak üçin, opozisiýa adamlaryny ruhlandyrmak üçin çykyş edip bizi ruhlandyrýar şo görgüli şo taýda oturan ýerinden. A sen näme? Çöp başyny gıymıllatman, bir çöpü şu taýdan beýläp üýtüpman opozisiýaň haky üçin. Halkyň bäkmeti üçin ýekece gram iş etmän 10 tollalyk goktudur ýa. 1 gram iş etmän 100 tonlalyk gıýbat edýän 100 tonlalyk goktudur ýa. Ay maňa beýtdiler, ay maňa eýtdiler, ay maňa oho dura sen. Bir sen halk üçin näme iş etdiň? Sen gatyryň bilerýärligiň bolmanda sen halk üçin, adamlar üçin näme iş etdiň? Bar eden işin näme? Azar vermek, azar ýamanyny berip oturýarsyň sen. Ana bar bitiren işin. Şu minni kahramanlyk, şu minni opozisiýaň işi, şu ýaly bolmaly. Ýa-na mälik Allah murady balyp göreli. Eline plakat alıp çykdy. Pikede çykdy. Şonam süýräp aketdiler. Okudan çykarjak boldular, ýurtdan deportasiýa etjek boldular. Şu zeýrenimi? Men siz üçin köten ýani plan men içerdi şu plakat alyp çykmaga. Men etjek dälim zat diýip zeýrenimi? Zeýreni ok, erkeklerçe durdy. Pul soradymy? Ýekece pul soramady. Biz şoňa hödürledik. Şoňa hödürlän adamlar we pul hödürlediler. Sen adwokatyňa gerek bor, sen çykdagyňa gerek bor. Mälik näme diýdi? Ýok, kaçan sud höküm çykarar, maňa iştiraf saltalar, jerime saltalar. Ana şonu belki pul gerek bor. Ýöne men ödüm üçin ödem pulsuz köteni bolýar. Men üçin bir köpüge muratmaň diýdi. Ana erkek. Ol zeýreni ok gaýta bizi ruhlandyrýar, öz görelleri bilen nähil görüşmeligini öwredip otyr. Sen näme diýen? Hiç saat etmän. Ýekece iş etmän, adam maryna azar bolup otyr. Sen ýöne azar bolaýdyň, ho bir iş etmän. Ýekece iş görmän, adam maryna azar bol. Taňa pulum bermeli biz, sen goramalan biz. Sen çeken öz günäň sebäpli häzirki çekip oturan ejeriň hem günäsinem jogap ýarşylan biz çekmeli, hemmesi çekmeli. Bar kişi günahkar, sen günahkar değil. O ne bolýar? Bir gayrat. Sen özüňi erkek diýip hasaplaýan şu wagtda. Erkek adamyň etjek işi şol, aýal maşgalaňa etjek işi de. Aýallamynyň içinde şey diýip deýren oturan barmy? Men şu wagtda heleýler bilen deňeşdiriljek däl. Aýallaň mertebeni kemtetmek boljak häzir hele ýaly hemen. Ýok. Heleýleminiň aýallamynyň gaýraty senden müň etse güýçli. Ana pikede çykyp ýörler. Proteste çykyp ýörler. Ýüzlerini asyp çykyş edip oturýarlar. Dogan garanyşlara azar berip otur. Hiç kimdir birini günahkarlaýan. Senem olara häzir gizje berýän. Ay size malladylar çykyň. Näme üçin dym oturýarsyňyz? Kim kime mallapdyr? Bizi ağlayan bir haramzada var. Gurbanly Berdi Muhammedow diktator. Ana şo wa bizi ağlayan. Bizi kıyın güne salyan ýekece adam var. Şo haramzada var. Bizi başga ağlayan yok. Biz görüş üçin çykdykmy? Eger şu görüşde bir yerlerde biz bir büdüreýän bolsak, bir kynçylyga tede war berip bolýan bolsak, ol özümiziň ýalňyşymyzdan netije çykaryp, şondan tapa galyp, hasam güýçli hereket etmek üçin gerek şo ýalňyşlyklar. Ýalňyşlyklar sen ýaly burnunyň sümügini sallap, agzynyň gyllygyny sarktyryp, gözüniň ýaşyny näme dip döküp, zeýreni oturanlar oturmaklyk üçin däl bu kynçylyklar. Bu kynçylyklar ýykylaňda ýene täzeden galyp görüşmek üçin, şo taýda diktator rejimi hasam güýç toplap ýykmak üçin gerek. Merde adam kynçylykdan tapa galyp, deýrenmän, özi çekýän kynçylygyna özüňler aýyplaman. Has
gaýdusuz hereket etmek üçin netije çykarýandyr. Sen näme diýen? Özüň kynçylygy özüň ýasaýan. Özüň hüküm çykarýan beýleki adamlara özüň deýreni otýursun. Ene sen gana öz-özüňe garşy diýen zatlardan näme bir käbir misallar görkezýän. Özüň adamlara akly öwredi otýursun. Adama diýe öz aklyňyz boýunça baha bermeň diýen. Ne berýän? Ýetirdi. Hiç wagt öz aklyňy işleýişi boýunça adama baha bermeň o ne dogurluk. Demek Hiç wagt ýa öz aklyňyň işleýişi boýunça adama baha bermeň diýen. O ne elfet bolýar? Nirden alyn goýdy? Her kim öz aňynyň aklynyň işleýişi boýunça adama baha berer. Ýöne beýleki tarapdan sen dogry aýdýan. Sen öz aklyň bilen işleň okda, sen oýunjak bolup döwlet baýhan çemenöre ýaly. Betniyet adamdan, betniyet adamdan aýdýan zadyny şolaň pikiri bilen hereket edýän. Belki sen şonu maslahat berýän şeýle, haňa şeýle bolup çykýar. Biz öz aklymyz boýunça adama baha bermeliler. Mene sen öz aklym boýunça baha berip otýaryn. Men öz bahamy özüm kesipleýär. Özüm suwtnamalar bilen sen görkezip otýaryn. Men onu toslap tapamok sen aýdyşyň ýaly. öz ýaşy doğru, öz alam terjiýi doğru, öz alam bilimi doğru, adam bilen beýle gurulmaşmaň. Adamyň hal ýagdaýyna doğru, adamyň ýaşyna doğru gurulmaşmaň. Siz men bilen gurulmaşyp bolsa, men ýaşym bakyarlyk gurulmaşyp. Ben diýerler ýaşymda. Ören gowseller aýdýar. Adamlar bilen gurulmaşanda adama hormat goýup gurulýan how diýen, her kimiň öz ýaşyna görä gurulmaşyň how diýen. Akıllı sözler. Ýöne hen maksat bayramy diýen Muhammed diýýär da bilen gurulmaşanda, şolaň ýaşyna görä şolara hormat goýup gurulmaşýanmy? Sen özüň bir şonu oňarýanmy? Olar oňarýar. Olar öz mertebelerini kemsedip, sen atyp oturan tökmetiňe garamadan seni gepleşige çagyrdylar. Sen bile düşünşek boldular. Sen näme etdiň? Sen olaň ýüzüne täretini taşyratdyň. Siz kim olmayan sizin ýanyňyza barar ýaly? Sen kim? Olar özlerini kişeldip, özüne atan tökmetlerine garamadan sen bilen düşünşek bolup seni gepleşige çagyrýar. Özüňe maslahat berip otýarsyň. Adam bilen her kim bilen mertebesine görä gurulmaşyň, ýaşyna görä gurulmaşyň diýip otýarsyň. Kime maslahat berýän şonu? Özüňe ber şo maslahaty. Bize gerek o maslahaty. Sen özüň ilki şonu diňle, öz aýdyp oturan adam. Gulaň eşitýärmi şonu? Ýene näme diýen? Men bu üniversitede okudum. Bir diplom almadım. Onun için men diýerler doğru ýerde oturmamalarym yok. O zatlar näme? Alışveriş bilýärdi. Sen näme? Men 27 ýaşymda dedim, hemmäňiň etmedik zadyny etdim diýen. Indim ýugyny otýursun. Pankar. Näme etmişiň? 4 sany universitete girip okup bilmän çykypmyşyň. Elinde ýekejede gaty diplom ýokmyşyň. Şoň bilen ýugyny. Onam näme bilen delillendirýän? Men para vermedim. Men şu para vermän okujak boldum. Näme? Näme ortada baranda henden para etlediler. Näme Sankt Peterburgdan okudan Kogulanda henden para etlediler. Ona pohun diýär. Ya Karaçay ve Çerkes'te henden para etlediler. Para vermän üçin okudan çykardylar. Ona ýalan söýledi. Sen ikiriksi bolansyň, sen A harpyna şermenle bolan üçin okudan çykardylar. Soňa ma hen taýýarlaş kursuny aldylar. Şo taýda bir sen A harpyny öwretjek bolup. O taýda da durmadym. Sen o bir hiç ýerde bir karar tapanmy bar? Ne bir ýerde oturup bir 6 ay işlän ýerim bar? Ne bir ýerde okuýup 6 ay okan ýerim bar? Indim gelip sen opozisiýanyň içine goşulyp, bu taýda buldozer gelen ýaly ýykan ýumrançylyk öwretjek bolup otýar. Yok, gayret etsen inim. Bu taýy sen ýeriň däl. Bu taýy sen ýeriň däl. Okuw oturup, okuw daşary ýurtlarda, içeri ýurtlarda okup diplom alyp çykan bilimli adamlar sen aýdyşyň ýaly olar para beren içinde 2 ýaka baram bolsa, sen hemmäňiň etmedik işiňde menen etdim, menen okuw okumadym diýip ýöňler ýaly sen olar bilen sen özüň deňizjek bolup oturma. Biz sen ýaly köýerdeki nel ahyrypyna şermenle däl okuwdan kowlar ýaly. Hemmäňden ýokary bilimde sowgatly adamlar senden tapawutlukda. Seni okudy biljek adamlar. Ýene özümizi kemsedip sen bilen bir düşünşek bolduk, zat etjek bolduk.
Seni ana bir de eden ana bizim ýagşylygymda berýän jogabym. Haýwat atyp siz kim ol? Siz şagyryňda barar ýaly. Men ýanyma gelersiň, men soraglaryma jogap berersiňiz diýen. Kim sen? Kim sen ýanyňa haýy edip barar ýaly? Gelýärdim Döwlet Baýhanyň kanalyna. Döwlet Baýhanyň o tuvalet hajatxanasyna näme biz barmaly? Hajatxana atar portap duran. Indi bu näme diýe? Döwlet Baýhan şeýdip sen gıybatyny şeýdip çyşyryp adamlary şu kanalyna geler ýaletdi. Bundan o kanalyny görýän ýokdur. Eni gıynasak da köp adamlara gıybat gerek. Şu nirde gıybat da bolsa, nirde hapa bolsa, siňe güýjen ýaly köp adamlara şo taýyp bar. Indi Döwlet Baýhan näme diýe? Ana men diye savursun aydan bolýar Türkmen halkyna ene geldiňe diýe ben diye abuna ýazlandan men sany ene güňden geçdi taňry ýalkatym ýerde. Şonu gollaw hökmüne kabul edýär. Ýa-ni şoň üçin aýda men adamlara ýyzlanjak bolýar. Adamlar siz şolar ýaly hajatana şolar ýaly ne bok ýaýrada oturan kanala baryp şolara häzir abuna ýazylmak bilen siz näme diýäňiz? Şolar ýaly bok ýaýrada oturan adamyň magtanmagyna mümkinçilik berýäňiz. Siz şoňa gollaw berýäňiz. Şoň kanalyna da görüyorsun diye barında şoň buna ýazylmanam görüp bolýar görüyorsun diye. Görüň ana oturuň diňleň. Ýöne şoň buna ýazylmak bilen şoň häzirki edip oturan adam opozisiýa işini dargatjak bolup ödem bitiredin. Şulu olana hapa ýaýradyp buňa hüjüm edýän kimler opozisiýa liderleri. Şulary diskreditasiýa edip şulary awraýdan düşürip opozisiýa işini ýüňüne aljak bolýar. Asiýen barýaňyzda şoňa buna ýazylyp gaýta gollaw berip oturýar. Men berjek maslahatym şunun kanalyna abuna ýazylma. Ödem gönaý diýär. Boykot diýip bir çäre bardyr. Eger şu ödüňizden bilip oturýarsyňyz, siziň köpüňiz gollaňyz, men görüp oturýarym. Täze şulan şu geçirýän gepleşikleriniň aşagyna kommentariýa bölümine heredýän, şo taýda kim kommentariýa eder? Şo taýda 5-6 tane şular gollaýan bir şulan ýallakylar bar. Olaňam ýarsy özleriň döredýän accountlar, şondan ýerýärler. Başga inferiýer görüň şular gollaýan adam ýokdur. Ýöne şulara tomuş edýän adam köp. O näme anlaýar diýe? Şunu görýärler, gollany oklar, ýöne tomuş edip hemem şoňa abuna ýazylyp indiki gıybatlaryny diňlemäge ýazylyp oturýarlar. Ýöne men gün açyk beýan edýär, açykym çagyryş edýär. Şular ýaly opozisiýa işine hyýanatçylyk edýän, şular ýaly pok ýaly, ödem ýyry giderli pok ýaýrada oturýarlar. Diňläp görüň şoň soňky ýene 2 aýyň dowamında şolaryň edýän gepleşigine. Şoň üçin bir kızany ýa-ni diktator rejimine garşy bir kızan gepleşik tapanmadan şoň edýän gepleşiklerini 92-95% opozisiýa garşy görüpdirler. Ya oňa hapa jökmeli, ya buňa hapa jökmeli, ya ony watan dönük diýip atlandyrmaly, ya buny haýyn diýip atlandyrmaly, ya agent diýip atlandyrmaly. Ýöne şolar ýaly näme mazmundan ibaret gepleşiklerdir. Näme göreň de şunu. Näme şunu onuň kanalyna baryp abuna ýazylyp oňa gollaw berip oturýar. Şu minnetiniň opozisiýa işine ýardam berýärsiňiz. Şu minnetiniň göreşe goşulyp göreşe ýardam berýärsiňiz. Indi şular ýaly derejede agarandy haýgarma ýaly derejede dälsiňiz äseden. Hormatly illeşler. Biziň gepleşigime tomajdan boş edip şu watanyň içindäki bolup ýören zatlara ýüregiňi gıydyryp oturan adamlar. Siz şu zatlara düşünmeli. Men ýene şuna dilegelli gepim gelişine göre aýdyp oturýar. Şu zatlar angrasynda nämeler ýatýar? Nähil maklaplar ýatýar? Indi ýene sözümiň soňuna ben aýtjakladym, orada ýüzleniň aýtjakladym. Orada sen şu taýda ýene bir zat erkeklerçe boýnar. Sen aýtdyň, sen elinde ýam wiza ýok. Sen ortatdan alan student widan güýjüge bir ýam sen okuwdan çykaran adyna o ýatyrly. Sen ýam ortatdan çykyp gideňde martyň geçen tentýawynyň 10 tekeden ne? Sen ýam şo wagt Türkiýe baranda ýam bilip bardyň, sen aýtdylar, sen widan möhleti gotardy, ortatdan widasy sen güýji ýok. Sen aýtdylar şon, sen şonu bilýän. Sen geleňde widasy geldiň. Ortatdan widasyny alman geldiň. Senem aýtdyň meni çağırdılar, men hukukçylygymy üçin etjek diýip bana garantiýa berip çağıran adamlar var. Men şol adamlaryň kepil geçmege taýatynda geldim. Ha, o men elimde wiza ýok, meni şolar wizasyz meni geçireýin diýip çağırdy diýdim. Şonu sen aýtdym. Indi şol adamlaryň kimdigini men hem bilýär. Ýöne şonu ýöne diljegaşyň bilen aýt, indi saňa kömek etjek diýip. Wizasyz gelenjede seni halat edeli diýip saňa söz beren adamlar var. Söz beren gurama var. Men onuň bilýär. Indi sen kimden değirenmer bolsaň şolardan değirenmeli. Ha, bu sen elimde wiza ýok, ýöne gel bir saňa kömek edeliydi. Şol adamlar. Bar ýok bir kızan adam, ödem gurama adamdan etdiler şol.
Innem sen beýleki adamlar hüjüm edýän, sen olara hüjüm eden o. Şo çağıran adamlara hüjüm edýän bolsa. Şolar sana kepil geçdi. Şolar sana kömek edeliydi. Alıp çıkarsydy, sen çıkararsydylar. Hani hem şonuň adyny tutan o. Erkek bolla şonuň adyny tutundy. Şolar senden näde gahrman ýata boldy. Ýatajak bolýarlar. Näme üçin? Teýär şu taýda şu üstünden, şu dawaň üstünden peýda bolýarlar olar. Sen çağıran şol adamlar var. Şonuň adyny aýdyn. Özüňe pikirlenip gör, näme üçin elinde biýde ýokka? Sen janyň hopasyna salyp, seni näme hopasyna saldylar olar? Sen Türkmenistany deportasiýa edilme hukukuna saldylar. Özlerim sana kepil geçdiler, gel, biz seni alyp çykýarsydylar. Innem hiç sada şu ady goşulmadyk ýaly, şonu etmedik ýaly heslerini çykarman otyr, şu taýda bir kysana. Aýt şolaň adyny, kim seni çağırdy? Erkek bolup aýt, ýa şu datlaryň barynyň şu goýuň turmagyna. Sen häzirki şeremetipdäki düşen ýagdaýyňa sen çağıran şol adam günäkar. Men onu bilýän, men aýtjak, men borjumam diýär. Sen borjum. Sen aýtdyň maňa şunu ýaly kömek etjek diýip kepil geçen adamda mı? Adam şol adamyň çaklygy, ona şurada geldim diýdim. Aýdynmy? Şol adama da yüzlün. Inha sen beni getirdin, näme şu gündere saldyň diýip. Şu hakykatan biz bilerik. Umuman sen men şunky aýdan şu datlanma garşy näme aýdyp biljek, onu gelmeň kanalyma. Sen ol hajatanaga barjak däl, men o Muhammed diýojyň hajatana ýa-ni döwlet baýhanyň hajatanasyna barmaga namysy bolan adam barmy? Özüne hormat goýan adam indi şu taýp barmylar, barmalam däl. O taýp kim bar ýa ol Nur Muhammed hanam fiýaly ýa-ni çemçelap ýynan awran çanaklap döküp oturan bir pankelle bir ýaşuldar barar. Bagışlan ol men şonu diýmeli bolýar. Şu ýaşul suatlaryň aňyrsyna ýetmeýän şukurunlara goşulyp otur. Şu kıyvatlara goşulyp otur. Näme üçin goşulýar? Oýnatdy. Oňa da eýem näçe ýaşullar ýetdi. Şoda goşulmak kıyvata. Näme Muhammed diýär jaň edip bilenokmy şu waka boldymy? Sen şonu iyi berdiňmi? Türkiýe'ye iyi bermediňmi diýip näme Muhammed diýjiden habar tutup bilenokmy? Nur Muhammed hanam aýdy. Ya Murat Gurawanow jaň edip bilenok. Ya maňa jaň edip bilenokmy şu zatlar biljek bol. Ýok. Ol bilýär şu taýda ýalan söz gıýbat aýdylyp oturany, töhmet atylyp oturany bilýär, aňyrsyna geçip goşulýar. Şeýitmek bilen ana gynansak da opozisiýa ýaşuldy diýilip oturan adamam öz mertebesini ýani ýere urdy, ýere çaldy. Näme üçin? Diýmek şu taýdan bir behwitçik etleýändir. Diýmek şuňa bir zatçy ködürlän bolýandyr. Kemput edürlän ýaly, o çağa kemput edürlän ýaly. Şu taýda bulap oturan ýanky bar. Döwlet baýhany bilen şemenöre. Bolýar, onda şuňa üçüni özüne mertebe adaplaýan bolsa, şu gıýbatlara goşulyp, şu atylyp oturan töhmetler hem hakykat adaplap şuňa goşulma özüne mertebe adaplaýan bolsa, gatnaşy bersinler. Ýöne biz üçin ol mertebe däl. Biz şundan beýle ýaşyl bolsun, ýaşkyçy bolsun, şular ýaly aýagyny gyşyp gatyp, şular ýaly gıýbat ýasap, şulara goşulyp, opozisiýanyň içinde bölünjük döredip, opozisiýanyň içinde piýatçylyk döretjek bolup oturan adamlaryň hemmesini edýän işin bir ýüzüne basar. Biz olardan tapawutlykda toslamdyk. Birine sen şey diýen diýip faktlar bilen aýdyp otur. Ine men häzirki gepleşigim maňa hüjüm etdi, näme etdi, bir de pokat ýaşyl tagat diýip atlandyrjagam tapylar. Döwlet baýhany şemelöreň diýýänler şu. Ýöne bin serin, şolardan tapawutlykda men fakt bilen görleýändir. Olaryň elinde ýekje fakt ýokdur. Diňe gıýbat ýazmakdan, gıýbatdan bir material etmekden başga dat ýokdur. Şuňa öýde ýer bilen goýok ýaly, jurnalistika bilen jurnalistikaň şular ýaly tapawutdyr. Döwlet baýhany bilýän adam, jurnalistikaň ýysyny bilmeýän adam. Gıýbatdan material ýazajak bolýan adam. Özünem jurnalist diýip bilen. Gelip on ýaly jurnalist bolsa gelsin, oturup gürleşeli. Men jurnalistikaň nämedigini şoňa düşündirýin. Nähir aýplamasy bar bolsa gelsin. Men ondan tapawutlykda gıýbat ýazamok. Men fakt bilen gürleşýär. Ora adam gelsin. Gelin ora. Olar ýaly erkek bolsaň, men ýanky aýdan getiren subutdan bilen haýsy ýalňyş bolsa aýt. Ine şu taýda henki näde durdy. Menem ýüzleşdireýin şol ýüzleşdirmeli adamlar bilen. Men barjak gel, näme etjek gel, poklu gurun etjek boldan onda sen özüni günäň özüň boýnuňa aldygyň şol. Sen onu gaýratyň şartlamak. Gelmäge, ýüzbeýe oturup gürleşmäge. Ýöne şu gepleşikden netije çykararsyň özüň üçin amat bähwitli netije çykararsyň diýip umyt edýän ýöne gaýdyp özüňi meňe maslahatym özüň opozisiýner diýip elan etme.
Kim bolsaň bolup bilersiň ýöne senden oppozisioner çykma. Öňülen öwren demokratiýa näme, feodallyk näme, köp parçalyk näme, şu zatlary ilki öwren, şu zatdan sen isleýän zadyň däl o zatlar. Ýok, sen gurjak bolýan jemgyýetiň otaýda onu kabul etjek jemgyýet däl. Onu ýan sen görkezip oturýarsyň. Sen gurjak jemgyýetiňde de bir ýaşajak däl. Ýok. Hudaý saklasyn. O fatwa ilan edilip kim bilen alalaşmaýan, kim sen söýdüň bilen alalaşmasa, şoňa ölüm jezasyna ilan edip oturan bir jemgyýet gurjak bolsaň, olar ýa jemgyýet gerek däl. Oňa ýol bermer. Hatda opozisiýanyň içinde de şoňa ýol bermer. O barada gaty arkaýyn bolmaň. Haybat dili bilen meň bilen gurulşak bolmasaň, gelseňem gaýratyň çatýan bolsa bilim, düşünje, tutnama, faktlar bilen gurulşarsyň, şonu başarmaýan bolsaň hem git, gümüňe git. Bizim töwerегimizde görünme. Meňe maslahatym şo. Umuman ine şunki gepleşimde aýtjaklardan şolardan bar. Kimiň näme teklibi, näme pikiri bar bolsa ýazsyn, haty bilen ýazsyn, kommentariýlarda ýazsyn. Özüňiz bilýäňiz, men jogap berýän. Hatyňyza jogap berýän, kommentariýaňyza da jogap berýän. Ýöne pikirlenim. Ana men şu aýtmajak bolup şu çydap agyrdan şu öz bäkbidi üçin şu zatlar diýmejek boldum. Ýaşylar bilen maslahatlaşyp birazjyk saklanjak bolduk. Ýönünni olaram gördi, ýok, bular ýaly. Bular ýaly işege ýagşylyk etmeliler. Bular ýaly işege gadyr bilmedi işege ýagşylyk etseň, onda sen Hudaýyň öňünde günah edersin. Täze ýaman işe himayet etdiň bolýar. Ýaman işe himayet etmekligiň aňyrtynda ýam jedaty bardyr. Şeriatyň öňünde de Hudaýyň kanunlarynyň öňünde. Jemgyýetiň kanunlarynyň. Ol jogapkärçilik mene öz ihtimal biljekler. Galanlaryň öýdüňizden ha öýdüňiz. Ben ferpdiňden şeýle köp sag bolun.